Assalamu alaykum, mehriban tamaşaçılar. Biz Älim video YouTube kanalymyzdaky uzakdaky ýakynym gepleşikler toplumynyň üstü bilen siziň uzakdaky ýakynlaryňyzyň şatlygyny paýlaşmamyzy dowam edýäs. Ele biz şu günem 2022-nji ýylyň 17-nji oktýabr günü Gadakbaýewlaryň Recep Geldagymyzyň Ara Sultan gelenjemeden döwletli ojagyna tarap ýola düşdik. Bugün şu Agdyr maşgalada gelin toy toylanýar. Bizim ol yere barmamyzyň esas sebäpkary bolsa häzirki wagtda Rossiya Federasiýasyndaky ildeşimiz Musa Gadakbaýew, ýagny şu günki dawaramyzyň sebäpkary Musa Jan. Düşünşmezlik bolmady ýaly aýdaýyn mehriban adamlar. Bugün öýlenýän egdimiz Musa häzirki wagtda Rossiya Federasiýasyna, ýagny atawatyrymyzdan has uzakda. Ne şeýle de bolsa bugün Recep Geldagymyzyň Ara Sultan gelenjemeden döwletli ojagyna Musa Janyň söwür ýary Akul gelenmez gadammasya. Yine bir näçe günden soňam Akul gelenmeden Rossiya Federasiýasyna tarap ýola düşer we Musa Jan bilen şol ýerde de bagty dowam eder. Men edil häzirki fursatda Gadakbaýewlary Recep Geldagymyzy Ara Sultan gelenjemedi ene bugünki ajaýyp günler bilen gelin toýlar bilen tüýsürekden gutlaýan Musa bilen Akul da uzak hem bagty durmuş ardy edýän. Ondan näme bugünki dawaramyzyň sebäpkarynyň adyndan Musa Janyň adyndan onun mehriban kıvlasyna, käbesine Recep Geldagymyza Ara Sultan gelenjemede şeýle de Musaň mehriban söwür ýaryna, gelinligine, Akul gelenmede şol sanada Musaň mehriban daýdasyna, ýagny Ajemal daýdasyna da ýadygärlik toy sowgatlar bar. Edil şu gün köň ýaty turar ýaly. Ajaýyp sowgatlar gowşurlýar. Ondan hem mehriban adamlar biz Gadakbaýewlaryň döwletli ojagyna tarap ýola düşýäs we Recep Geldagymyzyň Ara Sultan gelenjemeden şatlygyny paýlaşyp Musa ogullarının onlara yollanan sowgatlaryny gowşurýas. Edil mehmanlar, şu günkü ýaşarmyzyň döwra toýuny gutlap, ýigitimiziň adyndan ýöriti sowgatly, ýöriti gutlagly gelipdir. Öz halifamyz Isa Gamberýansmar etramyda belli, welaýetimizi belli, toýumyzyň bedegi hemmemize ma'lum bolýarlar. Uzakdaky ýakynym sow gepdesini döreden alyp baran Döwran Ismail bine gelip ýöriti, gelim soňam ýürek arzularyny dinläýän getiren toy sowgatlaryny kabul edip alalım. Ondan sonra toyumu dowam etdirýäris. Halifa gezek sizden başlyny. Sağ ol Batarjan, sağ ol. Assalamu alaykum Gadakbaýewlar we hormatly mehmanlar, kimmäňizi owadan günde toýlugunda hoş gördük. Mehriban adamlar, men şu güni ine toýuň sebäpkarynyň adyndan Musa Janyň adyndan ýöriti Recep Geldagymyzy Ara Sultan gelenjemedi ine bugünkü toýlugy bilen gutlamaga geldim. Ene şeýle de Recep Geldagy Ara Sultan gelenje maňa golayrak gelmeklen haýyş edýän Musa Janyň adyndan şeýle de mehriban daýdasy bar. Ajemal daýdasyndan edil fursatda meni özüme golayrak çagyrýan we Musaň adyndan bugünkü Musaň söwür ýaryny Akul gelenmeden neşeýle şany bilen gutlaýan Musa Janyň adyndan ýöriti Akul gelenmede de owadan gülçemeller bar. Tüýjilik torty bar, ýadygärlik sowgatlar bar. Recep Geldagy gelenje Ajemal daýdasy gutly bolsun toýlarymyz. Ine her bir prezidentlerden bag toýlaryny gowanmak hemije madama semiyetsir etsin. Gutlaýan tüýsürekden Musa Janyň adyndan tüýsürekden gutlaýan. Ine ýaşlarym basym bir-birine duşdylar, ömürleriniň ahyryna çelle duşlary hiçaçan aýrylmasyn. Ine gyýdar bereňiz. Ine şu owadan gülçemenni Akul gelenmede Musa Janyň adyndan gowşuraýsaňyz. Bu hormatlaryň haýyş edýän. Ýöriti Musaň adyndan onuň söwür ýaryna sevgi çemeni gowşurdy. Elbetde mehmanlar el çarpyp golda ýalar owadan fursatlary el çarpýar, kendilerine el çarpýar. Edil fursatda Musa Janyň adyndan ine şu ajaýyp goşuk seterleriň Akul gelenmede ýüzme hükmünde ýanglanýar. Dünýäň ýollaryny saňa gyssanýan, senin bilen dünýäň bedelip gitsin. Geçip barýan her bir günden gyskanýan aqbal ýodam bagty edilip gitsin. Gözler pynhan syrya ýad etsine, sevgi ýapynjadyr zemin üstüne. Aşy söýen göwnüm gelip etsine, ihlas köňül içine syzylyp gitsin. Aqbalymyz bir ojaga örükläp, durmuş ummanyny bile kürekläp, ömür boýy bir-bire gerekläp, sevgimiz yıllara uzalıp gitsin. Elim yine de kememe ikbalar gel çarap şunrasında ne Musa Janyň adyndan tüýjilik torsam Akul gelenmede gowşurlýar. Bu ýadygärlik ýöriti
toylu günden hemişe toyu atat durur yani. Birisi soğuqadan var Musa Can'ın adından. Öğrenim yakıvan sevur yarına aklı önlemede. Hemişe suyucuğunu atıp dursun. Toylu günden yadigar kalsın. Yaşlı bu da. Vakti yadırmış artık ödeyez. Musa Can'a akıl verin. Vaktiniz vakı olsun. Şimdi Musa Can'ın Bekrivan kıblasına Recep geldi ağımda da yürüyte Musa'nın adından yadigarlık toy soğuğadı var. Edel şu günkü acayip günden yadigar kalır yani. Recep geldi ağımda Musa Can'ın adından acayip soğuğadı koşuruyor. Eldeki Mehmet El Şarfiyatı odan fırsatlar şey. Mutlu olsun. Toyu yemek isimletler Recep geldi ağım. Tuvalı olsun söylemedi. Bekrivan kâmetiniz var. Zaten Recep'in soğuğatlarına mutlu olsun. Toylu günden yadigar kalsın, toyu kıymetli çiğnesin. Bu Bekrivan daydasına da var. Sizin hem toy serpayla mutlu olsun. Şimdi bu elbette Bekrivan adalarının Musa'nın bizim aramızda şu devlette olacaktı. Olmasa da ne Akkurgel'in şu devlette olacak adam asmağı ne hemen anladı ya biliyorsunuz mu? Bu yaşların sevgilerinin istenlik kıyınçılığı yenip geçmeye tayinliğini anladı ya. Çok için yaşların şahane yeni bir gelek kelmemiz kuvveti vel çarpıyor. Bu yandan ifade sizi değiştir çarpıyor. Şimdi kadırdanlar bu soğukatların kemmesi değil, şimdi toya gelen meyikbaları da Musa Can'ın adından bir yadigarlık soğukat var, bir tane yüzlük var, bu ögünden bir yüzlük. Onun elbette Deyat Koşuriyat, hazır bir kıyıskacık konkurs geçiriyat, ve seçiminin yeniçinde de Musa'nın adından şöyle yüzlüğü soğukat ediyaz. Çok için istenlik yaştaki, istenlik kayardaki meyikbalarımız birden konkursumuza, ve seçiminde katlaşıp biliyorlar. Gelin sağlığın çayı yok 5, 6, 7, 8 yönü basınacak gelseniz oldu. Şertinin yönünden aydayın hiç şeyle hareket etmek, ılgamak, bir zat gözlemek gerek değil. Diliniz kıymıldasa oldu. Diliniz geplese size soğukat var. Gelin şoň için. Yigitler, kızlar, gelineceler, ağalar, çağalar tabağı diyor. Sendeki yaştaki adamlar gelip biliyorlar. Görüşmeli olsa. Adın değil mi? Şagadine görüşmeye tayar. Yöne görüşmeli değil. Dilin bilen görüşmeli. Dilin efesi olur. Gelin. Vatal var deyin. Gelin. İlli şertimiz şeyle. Hazır Türkmen elifimizde cemi 30 tane harf var. Şoların içinden J kemem ın harflarını ayırıyaz. 28 harf kalıyor. Ben gedekligedene harf aydiyan misal için. Şageldi mi adın ya? Sen adın şayet. Adın demedi? Çağırcan diye. Ben A diye sen yaşlara arzu etmeli. Ödüm A harfinden başlayan söz bilen başlamalı arzu. Şeylemine A diysem Allah can bağıtınızı versin demeli. Misal için. Şunuklu gitti onunla. A. Allah can bağıtlı ol. B. Bağıtlı ol. Ç. O da ayrılıyaz. Ç. Bağıt ardı edin. Ç. Çağaların köp bolsun. Fiş berdak fiş. D. Devletli ol. E. Öğretmelde onu. Ne oldu tamam. Musa mı? E. Ayrılıyaz. E. Oluyor. E. E. Amin Allah canı hem kulüp yaşam toyluğunuz bağıtlı olsun. Şöyle fiş ayrı. Ayrılan yerine geçelim. Fişelim. Yıkırlayaz. Ayrılanlar. İdrak fişim. İndi. F. Ayrılıyaz. F. Neme fundamentin olakondan mı oldun? O el çarpalı. G. Adamın sağısından bağıtını okuyorsun. H. Halal ol. I. İyi ol. İzlesin ol. C. Canınız da olsun. K. Kakam canında ol. O L. Lahar. Elim damı lale var. L. Lahar. Basılı bile var. L. Lale var. Oluyor kabul ediyaz. M. Mutamı kulüp yaşam. Fişet verdak fişeliyor. N. Elmida mı yönü toy ol? N. Ne? Nallı ol, çörekli ol, ırskalı devletli ol. O. Oğullu ol. E. Ömür uzak yaşa. O. P. Parahatlı yaşam emiş öyünü de odumun. R. Irmı? Irskalı ol. S. Sapalı ol. Ş. Şahatlı ol. T.
toyuňyz gutly bolsun. U. Uzak yaşan. İ. Oldu ayır. Ayrılyat İ. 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 Üzüm yağlı baktı oğlum. Üzümün suyu yağlı baktı oğlum. Adın demedi. Şagel yengece oldu. Şageldi için el şarpalı. Ve Muhtacanın adının yine mi? Ya komşun toyunu kutlak oğlum. Kutlu. Ve iyi zakartlar qadı şolardan ele ardılı ben kutla ver. Recep geldi gayıldan gelse toyun kutlu olsun. Allah'tan ak kece ve sütü. O çağaçıklan baktığında onun. Baktı olsunlar. Gelin ayağı üstündeyim. Cennet kurtuşum, doğanıma baklı olsun, gelin ayağı tutsun. Sağ olun. Şagel sana Muhtaç adına. El şarpalı. Toyumda devam ediyor. Şadiyan aydım sağlarlar. Bizim 5 kor aydım şey var. Devran Nuriye.